Koreya Respublikasynyň parlamentary dostlyk toparynyň ýurdumynyň mejlisinde geçiren duşugyna iki ýurdun arasynda ýola goýulan parlamentary gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýy we ony mundan meýlekde ösdürmeň geljeki uglary aratmasa taşyly. İşçiň we netijeli ýagdaýda geçen duşugyň dowamyna mihmanlar Türkmenistanyň mejlisiniň alyp barýan işi we bu ugurda halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek hemde dünýäniň ösen tejribesini özleşdirmek ugruna edilýän tagallarlaryny taňşdyrly. Koreya Respublikasynyň Milli Assambleýasynyň Koreya Respublikasy Türkmenistan parlamentary dostlyk toparynyň başlygy Türkmen topragyna naky mihman söýerlik we millileşdirilen çärelerin ýokary guramaçylyk derejesiniň öpüşini edilmegi üçin hormatly prezidentimize we Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyda hoşallyklaryny beýan etdiler. Duşan dowamyna parlamentary gatnaşyklary mundan meýlekde giňertmek üçin ert uly mümkinçilikleriň bardygy bellenli. Bu bolsa iki ýurdun arasynda parlamentary gatnaşyklaryň özi üçin täze derejesine çykmagyna giň ýol açýar. Duşatnajar parlamentary gatnaşyklaryny ähli ugurlar boýunça mundan meýlekde ösdürmek we özara tejribe alşmak hemde kanunçylyk işine häzirki zamanyň ösen tejribesini täzeçil tehnologiýalary ornaşdyrmak ugruna ähli tagallarlaryny gaýgylmajakdyklaryny anandyrdylar.